Daşoğuz toprağı desançılık sunuğutunun mekanı gazaplanýar. Göz başyny ata wagşydan alyp gaýýan desançılık däplerimiz soňlugy bilen Pelwan wagşy, Söýew wagşy, Öre şyh, Nazar bagy, Magtymul garly ýaly Usat halipalar tarapyndan hassa kämilleşdirilýär. Olar hem öz gelegine bir giden şägirdleri ýetişdirip, öz borçly desançılık mektebini ýöredipdirler. Şeýle ajaýyp mektebiň düýbüni tutuşy. Desançy bagşylaryň biri de 19-njy asyryň ahyrlaryna, 20-nji asyryň başlaryna ýaşap geçen Nazar bagy Morsu ogludur. Ol Daşoğuz vilayatynyň Aktepe etrawynyň Alili diýen owasyny dünýäge ýenýär. Ol Ýomutlyň bagy diýen tiretinden bolan üçin bu söz onuň lakamyna öwürilip gidipdir. Nazaryň ýaşygyndan aýdym sazy bolan höwesi onuň bu sunuwata aralaşmagyna sebäp bolýar. Sapar tüýrenki bilen halipa şägirdlik gatnaşyklarynyň esasyna, onuň saçylyk sunuwatynyň gizlin sırlary bilen bir hatarda hürlükli hemra, şahenem garip ýaly desanlaryň ýerine ýetiriş düzgünlerini hem öwrenýär. 1939-njy ýylda tanymal desançy alim Abu Garriyev Nazar bagydan hürlükli hemra desanyny ýazyp alyp, 1979-njy ýylda rus we türkmen dillerine Moskwada neşir etdirýär. Usat halipanyň ýetişdiren Magtymul Garliyev, Ilaman Anayev, Akşugul Muradowa, Bayar Bayramow, Bally Mätgelliýew ýaly başga bir näçe şägirdleri Türkmenistanyň halk bagşysy diýen hormatly atlara münasip bolurlar. Onuň kesipkärini beýleki şägirdleri bilen bir hatarda Daşoğuz sevitlerine bagşy adyny alan perdendi Juma Nazar ogly hem ýöredýär. Türkmen desançylyk ýolunyň ösmegine uly itergi beren meşhur halipa bagşymyz Türkmenistanyň halk bagşysy Magtymul Garliýewdir. Magtymul Garliýew Ahal vilayatynyň Qaky etrawyna dünýäge ýenýär. Şol wagtlar etrawyň 15 diýen owasynda ýaşaýan çuwallar tiresi bolupdyr. Şol tiresiniň ady soňra onuň lakamyna öwrilip çuwal wagşy ady bilen tanalýar. Ol ýigitlikden aýdym sazy emrenip başlaýar. Magtymul geçen asyryň 2-nji onlugynyň ahyryna Daşoğuz vilayatynyň Gurban Sultan Eje adynaky etrawyna göçüp barýar. Tirmeci bagşy bolmak bilen ol Nazar bagy, Ataway kelýäli Usat bagşylardan desanlary ýerine ýetirmekligiň iňçe sırlaryny ýergensizlik bilen öwrenipdir. Döwrüniň ýokary derejeli usatlary Pelwan bagşy, Sapar Süýrenki, Nazar bagy, Öre şyhdagy bilen tanışýar. Olar bilen ýakyn gatnaşykda bolýar. Ýaşlykdan Magtymul Garliýew tirme aýdymlarynyň onlar şotuny, türkmen halk desanlarynyň bir näçesini tiz wagtda özleşdirýär. Ol halipalaryň hem ak patasyny alýar. Magtymul durly toýlardan, märekelerde çekimli aýdymlary ýerine ýetirip halkyň söýgüsini gazanypdyr. Onuň şeýle dereje ýetmegine deňduş kärdeşleri Berdiway Gyjakçynyň hemde Türkmenistanyň halk bagşysy Sapar Bekiýewiň täsiri ören uly bolupdyr. Sapar Beki soňra çuwal wagşynyň iň ýakyn hemrasyna öwrilip ömrüniň ahyryna çenni onuň aýrylmaz gyjakçysy bolýar. Türkmenistanyň halk artisti Ilaman Anayev, Türkmenistanyň halk bagşylary Akşugul Muradowa, Bally Mätgelliýew, Rızaguly Atayew, Aýgul Aliýewa, Sülgün Meretgelliýewa, ogly Jumaguly Magtymuliýew dagy Usat bagşy Magtymul Garlydan tälim alan şägirdlerdir. Magtymul Garliýew gümbürlenni, ýigitlik çagy, ýar gyrmyzy geýnipdir. Bibi, ýannym ýaly başga-da bir näçe şirin mukamlary eýlenen aýdymlary, desanlary gaýtalanmajak usatlykda ýerine ýetirip halkyna egsilmez baýlygy miras galdyrdy. Garaşdyrlyk ýyllary içinde Usat halipanyň ady ebedileşdirilip 1990-njy ýylda onuň doglan gününiň 100 ýyllygy münasibetli Daşoğuz vilayatynyň Gurban Sultan Eje adynaky etrawyna bagşynyň öý muzeyi döredilýär. Şol sanda çuwal bagşa we onuň gyjakçysy Sapar Bekiýew, Türkmenistanyň halk bagşysy diýen hormatly at dakylýar. Daşoğuz şäheriniň Magtymul Garliýew adynaky ýörüýti sunugat mektebine çuwal bagşy halipamyzyň adyny dakylýar.
Magtymul garyldan tälim alan türkmen zenan bagşylarynyň arasynda desançylyk ýoluny dowam eden halipalarymyzyň biridi. Türkmenistanyň halk bagşysy Akşugul Muradowadyr. Akşugul Muradowa 1924-nji ýylyň mart aýynda Könürgünç etrawynyň zaman owasyny dünýäge ine. Çağalykda ata hem ene mehrinden juda düşen Akşugul öz dogurlary bilen ilki garyndaşlarynyň eline, soňra bolsa çağalar öýünde terbiýelenýär. Onuň ýaşlygyndan aýdym sada bolan höwesi açylyp başlaýar. Ese oýu galandan soň Akşugul meşhur Magtymul garlynyň ýaş oglun gyýdlardan düzen aýdymsaz toparyny gatnaw ugrýar. 1961-nji 1967-nji ýyllar aralygynda Türkmen Döwlet Filarmoniýasyny, soňra Daşogyň Sarly teatryna işlän döwürleri ýurdumyzyň owa şäherlerini, şeýlekem Özbegistanyň, Garagalpagystanyň, Täjikistanyň bir näçe şäherlerine bolup öz ustatlygyny äşgär etdi. Sensin çakır oldum məni, sensin çakır oldum məni, basım oldum deyim kıyamet. Oy basım oldum deyim kıyamet. Hala şu tövbet kanimet gelir olsun deyim, gelir lohum gelir olsun, dost gelir deyim. Allah'ım gelir olsun, yar gelir deyim. Aybibi Atahanowa, Bahar Ağayewa, Bahargul Galpakowa ýaly zekinli zenalary, ilhalar, desançy bagşy edip ýetişdiren, şirin mukamlary ýugurulan Gülzar eýledi. Gutlaň toýuny, nirede gally, heterli, gelemen ýaly aýdymlaryň onlarçasyny bedirgen hürlükkä kemra, şahenem garip ýaly ýokary ustadlykda ýerine ýetiren desanlaryny geljek nesillere miras goýan Akşugul Muradowa denan bagşylaryň içinde ilkinji bolup Türkmenistanyň halk bagşysy diýen belent ady munasip bolýar. Garaşdyrlyk ýyllarynda hem türkmen desançylyk ýoluny dowam edip gelýän desançy bagşymyz Türkmenistanyň halk bagşysy Bally Mätgellivdir. Bally Mätgelli şol bagşynyň gaşynyna oturup, ondan tälim alan, joşup ýerine ýetiren aýdymdyr desanlaryny öwran dinleýän iň ýaş şägirtleriniň biridir. Ol 1934-nji ýylda Daşogy welaýatynyň Aktepe etrawynda Mätgelli gyjakçynyň maşgalasyna dünýäge iner. Bally ýaňy 13-14 ýaşy ýetende kakasy Magtymul garlynyň ýanyna eltip, onu şähertlige kabul etmegini haýyş edýär. 50-nji ýyllaryň başlarynda ýerine ýetirjilik ustatlygy kämilligi ýetip uran Bally bagşynyň hoş owazly tirme aýdymlardyr desanlary Türkmen radiosyna hem ýaňlany urýar. Ol köp ýyllap Şagalar Saçylyk mektebinde mollumçylyk işini alyp barýar. Dutar çalmagyň, aýdym aýtmagyň ýöneköji tärlerini öz şägirtlerine öwredýär. Halipa hökmünde giýinden tanalan şol bagşynyň terbiýesini alan Akşugul Muradowa, Ýylaman Anaýew dagul bir hatarda Bally Mätgelliw, Türkmenistanyň halk bagşysy diýen hormatly ady munasip bolýar. Bally bagşy milli sadymyzyň ötüşini uly goşandyny goşdy. Onun durly ýyllarda Sapar Beki, Begjan Haljan, Oraz Gurbanýaz, 30 Mätgelli ýaly gyjakçylar bilen aýdan görogly şadetsanyndan harmandäli, öwüd getiren, bedirgen ýaly bir näçe şahalaryny türkmen halk desanlaryndan
Yusuf Ahmet, Şasenem garip destanlaryny ýokary ustadlykda ýerine ýetirip, miras galyran ýazgylary geljekki bagşy sadanlar üçin öz bolşly mektep bolup hyzmat edýär. Türkmen halky asyrlardan aşyp gelýän Halipa şägirdlik mektebi. Halipa bagşylarymyzyň dillerine saýran destanlarymyz gymmatly miras hökümini nesilden nesile geçip, biziň günlerimize gelip ýetipdir.